Rusiýanyň ýokary okuw jaýlaryna okuwa kabul edilen türkmen studentleri Türkmenistandan Rusiýa gitmek üçin Aşgabatyň halkara aeroportuna baranlarynda zerur bolan ähli resmi namalarynyň bardygyna garamazdan uçara goýberilmeýärler. Aeroportdaky döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri munyň sebäplerini türkmen studentleriniň okuwa kabul edilen ýokary okuw jaýlarynyň Türkmenistanda diplomy kabul edilýän uniwersitetleriň sanawyna girmeýändigi bilen düşündirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berdi. Görnüşinden Rusiýanyň ýokary okuw jaýlaryna kabul edilen studentleriň ýurtdan çykmagynda çynnyky mesele bar. Oglanlaryň we gyzlaryň elinde ähli zerur resmi namalar şol sany institutyň ýa-da uniwersitetiň çaklygy, Rusiýanyň ilçihanasynyň wizasy, Türkmenistanyň bilim ministrliginden alınan resmi nama bar. Olar aeroporta barp registrasiýa bölüminden geçýärler. Ýöne problema şondan soň, ýagny migrasiýa gullugynyň işgärleriniň ýanynda başlaýar. Dip enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä migrasiýa gullugynyň işgärleri türkmen studentleriniň kabul edilen uniwersitetleriniň ýa institutlarynyň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň diplomy kabul edilýän daşary ýurt ýokary okuw jaýlary baradaky sanawyna girmeýändigini aýdýarlar we olaryň uçara münmegine ruhsat bermeýärler. Studentler köpçüliklerin uçara goýberilmeýär, ýoksa olar döwlet guramasynyň ýollanmasy esasynda dälde öz enatalarynyň hasabyny okumagy gidýärler. Şeýle-de ýurdun bilim ministrligi hem olara garşy hiç hili çäklendirme girizmedi. Ministrlik olara zerur bolan resmi namalary berdi. Dip Aşgabatly ene anonimlik şertinde aýtdy. 2019-njy ýylyň aprelinde Türkmenistan ýurtda diplomy kabul edilýän daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň sanawyny eglan etdi. Diplomy tasdiklanýan ýokary okuw jaýlarynyň hatarynda Belarusyň 1, Gazagystanyň 2, Gürjistanyň 1, Ukrainanyň 3, Rusiýanyň, Türkiýanyň, Hindistanyň onlarça we Hytaýyň 100den köp uniwersiteti bar. Azatlyk şol ýylyň 1 sentýabrynda güýje giren bu düzgünüň resmi sebäplerini anyklap bilmän. Ministrligiň sanawy çap edilende Türkmenistanlaryň şol sanawdaky ýokary okuw jaýlardan başga uniwersitetlerde okap bilmeýänligi barada hiç zat aýdylmaýardy. Görnüşinden indi Türkmenistanlar şol sanawdaky ýokary okuw jaýlardan başga uniwersitetlerde ýa institutlarda okumaly däl edilipdir. Çağalary öňümüzdäki günlerde ortaýada uçmaly enatalar häzir howsalaly ýagdaýlary başdan geçirýärler. Dip Aşgabatly ene bellidi. Şol bir wagtda habarçymyz migrasiýa gullugynyň işgärlerine belli bir mukdarda para veren käbir enatalaryň çağalaryny uçara mündürmegi başarýandygyny hem habar berdi. Azatlyk ýokardaky talabyň diňe Rusiýanyň ýa-da beýleki ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryny hem degişlimi ýa däldigini häzirlikçe anyklap bilmedi. Şeýle-de redaksiýa bu barada döwlet migrasiýa gullugyndan we bilim ministrliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa hem alyp bilmedi. Ýöne bu maglumat Rusiýada harby mobilizasiýanyň eglan edilendigine garamazdan Türkmenistandan bu ýurda gitmek isleýän türkmenleriň sanynyň köp bolmagynda galýandygy baradaky habarlaryň şeýle-de Rusiýanyň 17 oktýabrda Ukrain paýtagty Kiýewe hüjümlerini ýene güýçlendiren mahalyna gabat geldi. Geçen hepde Aşgabatdaky habarçylarymyz Türkmenistandan Moskwa uçur biletlerini satýan avia kompaniýalaryň şeýle-de Rusiýa syýahatçylyk wizalaryny almagy kömek edýän kompaniýalaryň öňünde köp adamyň üýşendigini habar berdiler. Mundan ozal bolsa has takygy 7 sentýabrda Garaşsyz neşir Türkmen News Türkmenistanyň häkimetleriniň 1 oktyabra çenli Rusiýa gitmedik türkmen taliplerini harby gulluga alyp başlajakdygyny habar berdi. Türkmen häkimetleriniň daşary döwletlere okuma we işlemäge gitmek isleýän raýatlary hiç hili sebäpsiz uçara goýbermezligi bilen bagly wakalar mundan ozalky ýyllarda hem köp gaýtalanypdy. Bu tejribe pandemiýadan öňkü hususan da 2018-2019 ýyllarda hasta güýçlenipdi. Häkimetler bu çäreler we onuň sebäpleri barada resmi derejede maglumat bermeýärler. Bu barada döwlet medeniýetinde hem hiç zat aýdylmaýar. Özbek prezidentiniň Türkmenistana etjek taparynyň çäklerinde onur şillap özüniň bitaraplyk statusyna salgylanyp, regional guramalara agza bolmakdan saklanyp gelýän Türkmenistanyň Türki Geňeşi agza bolmak meselesiniň hem maslahat edilmegi mümkin. Şol bir wagtda muňa ünsüz çekýän synçylar Prezident Şavkat Mirziýoýewiň 20-21 oktýabrda amala aşyrjak döwlet taparynyň agla we protokol çäherler bilen çäklenjekdigini hem belleýärler. Bu ağırlykda tapara gabat geçiriljek durly sowguny dawarlar üçin Türkmenistanyň durly künjeklerinde güýçli depkinde taýýarlyklar, şol sanda mejburi ýowarlar geçirilýär.
Prezident Mirziyoyewiň şu pensiýende güni Türkmenistana etjek 2 günlük döwlet tapary barada 17 oktýabrda Özbek prezidentiniň medeniýet wekili ma'lum etdi. Sherzod Asadowyň Telegram hasabynda ýerleşdirilen maglumaty görä, taparyň dowamynda iki ýurduň liderleri dar we giňildilen formatda gepleşikler geçirirler. Şeýle-de etasan hem täwde ykdysady hyzmatdaşlygyny göz öňünde tutýan dokumentleriň aglawa paketini gol goýarlar. Mundan başga-da taparyň dowamynda Mirziyoyew Aşgabatda Daşkent telgähiniň açylış tabarasyna gatnaşar. Şeýle-de Türkmen-Özbek terhetdäki täwde zorlugyny döretmek baradaky umumy proýekte badalga berer. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň 16 oktýabrda geçirilen mejlisinde gürrüňe gidýän terhetdäki täwde zorlugyny döretmek boýunça anyk detallar agdalmazdan talaba laýyk işleriň geçirilýändigi aýdyldy. Mundan başga-da mejlisde 16-17 noýabrda Türkmen-Özbek Dostluk Festivaliniň hem geçiriljekdigi ma'lum edildi. Bu aralykda habarçylarymyz Mirziyoyewiň taparyna gabat daşgulda geçiriljek aýdym saat konsertine köpçülikleň mejbury taýýarlyklaryň geçirilýändigini aýdarlar. Hepdäniň ayagynda Daşowdyň Ak öý binasynda geçiriljek dabara ýurduň ähli künjeklerinden medeniýet işgärleri getirilýär. Büdjetçiler eýem häzirden mejbury arasaçylyk işlerine, ýowurlara çekilýärler. Deyip bu ýagdaýlary saýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň biri 18 oktýabrda gürrüň berdi. İki ýurduň hem resmi maglumatlaryndan çen tutulsa, Özbek prezidentiniň bu sapary adaty protokol sapary boljakdygyny çalym edýär. Emma regionyň syýasy durmuşyny ýakyndan ýerleýän tinçiler Mirziyoyewiň özüniň türkmen kärdesi Serdar Berdimuhammedow bilen gepleşikleriniň dowamynda Türkmenistanyň türki döwletler guramasyny dolu dereceli agza bolmak meselesinin hem gurrun edilip bilinjekdigini belleýärler. Ýa-da geçen aýyň ayagynda Türkiýanyň Daşary işleri ministri Mevlut Çavuşoglu Türkmenistanyň türki döwletler guramasynyň agzalygyny kabul ediljekdigini ma'lum etdi. Ol Türkmenistanyň agzalygynyň guramanyň 11-nji noýabrda Özbekistanyň Samarkand şäherinde geçiriljek sammitinde tasdiklanylmagyna garaşylýandygyny hem belledi. Emma bu maglumaty häzirlikçe ne Aşgabat, ne de Daşkent tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etdi. Azatlyk radiosynyň Özbek gullugynyň baş redaktory Pahlawon Turgunow Türkmenistanyň bu gurama agzalyk meselesiniň Özbekistanda kesitlenip bilinjekdigi sebäpli Mirziyoyewiň Aşgabada bu ugurda hereket etmäge çağırmagynyň mümkindigini aýtdy. Häzirki wagtda Türkiýe, Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan we Özbekistan bu guramanyň dolu agzasydyr. Венгрия и Туркменистан тинче агдаты болуп турýar. Поскольку президент Мирзиёев будет принимать у себя первый саммит лидеров тюркского мира, Тюркского совета. Türkü döwletler uramasının liderlerinin birinci sammitinin hut Özbekistan'a geçirilmeginiň özü eýem uly bir taryhy waka. Sammitin dowamyny Türkmenistan bu urama dol agdalyga kabul edilse, bu munyň ähmiýetini hassa artdyrar. Emma munyň Türkmenistanyň öňe sürýän bitaraplyk status diýilýäni ne derejede gawat gelýänligini aýtmak kyn. Так называемой политики нейтралитета Туркменистана сказать сложно. Deyip Özbek jurnalisti Turgunow aýtdy. Şeýle-de Ankaranyň Merkezi Aziýadaky türki döwletleri öz taýytyny geçirmek baradaky planlaryny eýem inçimi ýyldan bäri ýaňdadyp gelýändigini hem nyktady. Турция не скрывает, никогда не скрывала, что Турция как бы хочет объединить все тюркоязычные страны как бы под этой организацией, под флагом Тюркского совета. Onun söhbetleşlikde hem belleýär, Aşgabat 14 ýyllaryň dowamynda özüniň bitaraplyk statusuna salgylanyp, şol sanda Russiýanyň, Hytaýyň ýa Türkiýanyň ýol başçylygyndaky regional guramalara agza bolmakdan çetde durup gelýärdi. Sinçiler häzirki planlar amala aşdy, onda munyň Aşgabat üçin uly ädim boljakdygyny belleýärler. Ýa-da geçen ýylyň noýabrynda Türkmenistan Türki döwletler guramasyna sinçi agza hüküminde kabul edilipdi. Turgunow Türkmenistanyň bu mümkin ädiminiň aňyrsynda Russiýanyň fevralda Ukraina etatsız çözmeginiň belli bir derejede kontekst hüküminde hyzmat edýändigini, emma hem Aşgabatyň hem de Daşkentdiň Moskwanyň weýrançylykly hüjümlerine reaksiýa bildirmeýändigi sebäpli saparyň dowamynda da dünýäniň üns merkezindäki bu meseleniň açyk gozulmagyny garaşmaýandygyny aýtdy.
Но трудно ожидать, что лидеры этих двух стран сделают какой-либо Türkmen we özbek liderlerinin ikisinin de Russiýanyň Ukraina garşy başlanan urşy ýa-da Moskwanyň odalky Sowet Respublikalary wagtyndaky siýasaty barada nähilleri bir açyk beýanat bilen çykyş etjekdigini saklamaýaryn. России, Москвы по отношению к бывшим советским республикам. Dip jurnalist tüzüne goşdy. Bellesek Türkmenistanyň ýolbaşçylary Ukrainadaky urus barada açyk hiç bir zat aýtmadylar. Türkmen medeniýeti hem adatça bolýaly bu urus hakynda hiç bir habar çap etmeýär. Türkmenistan BMG'niň baş assambleýasynda Ukraina urusu wagtynda geçirilen tetberişliklere de gatnaşman gelýär. Maglumat üçin aýtsak, prezident Serdar Berdimuhammedow Özbekistany iýulda tapar etdi. Onuň netijeleri boýunça 19 ýylasyga gol goýuldy. Prezident Pawta ýygynyň depküniniň güýçlendirilmegini talap edýär. Ýygymçylar Pawta ýok diýär, mejburi zähmet agdalmaýar. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow ýekşenbe güni geçiren hökümet mejlisinde oba hojalyk resmiýetlerinden şu günler ýurtda dowam edýän Pawta ýygynyň depküniniň güýçlendirilmegini talap etdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan marly pawtaçylar bu ýyl Sewitin gowuçy meýdanlaryna pawtanyň hasylylygynyň pes bolanyny aýdýarlar. Bu ýyl pawtanyň hasyly öten ýyl kysyndan pesi peril pawta mövsümine gatnaşýan marly ýygymçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şu günler Türkmenistanyň nowatdaky pawta ýygyny mövsümi we buğday ýekiş mövsümi dowam edýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow 16-njy oktýabrda geçiren hökümet mejlisinde oba hojalyk puwdany gödäwçilik edýän orunmasaryny we vilayet häkimlerine ýüzlenip dowam edýän ekiş mövsüminiň hemde pawta ýygymynyň depküniniň güýçlendirilmegine ümit çekdi. Şundan mövsümleýin ulanylýan oba hojalyk tehnikalary, kabul ediş harmanhanalary, pawta rasalaýjy karhanalary bökdönüşli iş edilmelidir. Ekrançylaryň öndürüjülükli zähmet çekmekleri üçin ähli zerur şertler döredilmelidir diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Berdimuhammedowyň sözlerini getirýär. Ýöne marly daýhanlar gowuçy meýdanlaryna ýyda gitmek üçin zerur şertleriň döredilmeýändigini aýdýarlar. Mineral dökünleri we ekrançylyk suwlary öz wagtyny üpçün edilmeýär diýip bir ýerlik kärinne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Galberti de pawtaçy kärenetler gowuçy ösdürip ýetişdirmekde zerur bolan agry tehnik kadrlaryň wagtly berjay edilmegini gazanmakda dökün suw we tehnikal ýeterligine ýa bolmak üçin o warçynlarynyň araçylygynyň möhüm rol oýnaýanyny aýdýarlar. Ekşi işlerini wagtyny geçirmek üçin mineral dökünleriniň hem de ekrançylyk suwlarynyň wagtly üpçün edilmegini gazanmak üçin o warçynlaryna pul tölemeli bolýar. Muňa bolsa köp sany daýhanlaryň gurby çatmaýar diýip marly o hojalyk işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oba hojalyk meseleleri boýunça orunmasary Anna geldi Ýazymradow ýekşenbe güni geçiren hökümet mejlisiniň dowamyny prezidente beren hasabatyny ýurdun gowuçy meýdanlaryndan pawta ýygnap almak boýunça zerur çäreleriň durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Döwlet gödäwçiligine media serişdeleri ýurdun gowuçy meýdanlaryndan pawta hasyny ýygnap almakda döwrewap kombaynlardan netijeli peýdalanýanyny aýdýar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara gurumlar Türkmenistanyň hökümetiniň pawta önümçiligini mejbur zähmetden peýdalanmakda tanqid edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary nowatdaky pawta mövsümine ýurdun durly sebäplerini büdjet işgärleriniň pawta ýygymyna mejburi çekilýänliklerini ýa-da olardan ýygym üçin pul toplanýanyny, ýygnanan pullaryň hasabyna büdjet işgärleriniň ornuny hakyna tutma işçileriň ýygyma goýberilýänliklerini habar berip gelýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mar vilayatyny ýygyma gatnaşan käbir hakyna tutma ýygymçylar bilen gurrundaş boldy. Olaryň köp sany gowuçy meýdanlaryna bu ýyl hasylyň pes bolanyny tasdikleýärler. Gowuçy meýdanlaryna pawta ýok, gozalar boş duýup hakyna tutma ýygymçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň pawtaçylyk puwdugyny mejbur zähmetden peýdalanmagy bilen bagly alaldylaryň arasyna Birleşen Ştatlar 2018-nji ýylyň 18-nji maýyna Türkmen pawtasynyň hemde Türkmen pawtasynyň öndürilen islenlik önümiň Abaşa import edilmegine gadaganyk girdi. Bu gadaganyk kenizem öz güýjünde galýar. Türkmen hökümeti ýurdun pawtaçylyk puwdugyny mejbur zähmetden peýdalanmagyny ne tasdikleýär ne de inkar edýär.